insan sağlığına täsir edýän 5 sany esasy sebäp. Birinji, howa. Ruhun kadal we sagdyn bolmagyna täsir edýän ilkinji zatlaryň biri. Howa näçe arasa bolup, hapa we yaramaz ýytlar garışmadygyça, saglygyň has bir gorowçy bolýar. Howa ütkän halaty, onuň insana ýetirýän täsiri, berýän peýdasy hem ütkemek bilen bolýar. Her pasalyň öz howasyna laýyk gelýän ketelleri döredip, ters ýagdaýynda ketelleri aýryp taşlaýanlygy belli zat. Thomas holeranyň möwjudlygyna sebäp bolýar we şoňa bagly ketelleri ýüze çykarýar. Çünki holera gylynyň orok tebigatlydyr. Şeýle hem Thomas soğuk täsiri dertlerden ýa-da soğuklama sebäpli ýüze çykan ýoňlardan saklaýar. Soğuk howa bedeni berkitýär we güýçlendirýär. İmit tiňdirişini gowlandyrýar. Isyk howa munyň tersinedir. Asal çalşyp howa ütkän çaglary ýokanç ketelleriň döremek mümkinçiligi artýar. İkinji, imit. Her bir ýylýan we içilýän zat hem saglyga täsir edýär. Eger-de ol gyzygyň bolsa, bedenine gyzyganlyk. Soğuk bolsa, soğukluk duýulyp başlaýar. Olaryň täsiri ennama ýaýraýar. Üçüncü, beden hereketi we beden asudulygy. Hereket etmek bedeni gyzdarýar. Ýani onuň gyzmagyna süňüňde gyzygynyň döremegine getirýär. Beden asudulygy bolsa, onuň tersinedir. Dördüncü, ruhy hereketler we ruhy asudulyk. Insanda bolup geçen ruhy ahwalatlar, mysal üçin tukatlyk, şadyanlyk, gaýgalada, çekinjelik ýaly häsiýetler şonuň netijesinde ýüze çykýar. Olar ruhun bedenin içine ýa-da daşyna tarap edýän hereketin netijesinde hasyl bolýar. 5-nji, uky we oýuluk. Uky insan ruhuny bedenin içine tarap çekýär we onuň netijesinde bedenin daştowak galýar. Şonuň üçin hem ukuda ýatan adam üşegüç bolýar we üstüni ýolun bilen örtmäge mätäçdir. Insanyň uka bolan mätäçligi onuň imite bolan mätäçligi ýalydyr. Uky ýadow, ýani nerw degnalaryň dynjalýan wagtydyr. Uky indi boljak derurluklary tertibe salýar. Onuň durunluklugyny we äkli zady kabul etmäge ukuplugyny gaýtadan dikilýär. Eger-de insan ukyny göwnejäj almasa, ol akyl güýçleriniň ezilmegine getirer. Bedende ýadowluk, beýnide we degnalarda dartynlyk ýüze çykar. Ukynyň dowamlylygy insanyň ýaşyna göredir. Az wagtlyk şoňur uky uzow çekýän alatarmak ukudan az peýdalydyr. Uky näçe çoň bolduça, beden şonçada oňa dynjalýar. O halmagal, güwürli bilen gurşulan uky bedene manasyp rahatlygy bagyşlap bilmeli.